Putin Türkmen-Rus strategik hyzmatdaşlyk şertnamasy boýunça kanun taslamany Duma hödürledi. Orsiýanyň prezidenti Vladimir Putin özüniň 2017-nji ýylyň 2-nji oktýabr güni Aşgabatda amala aşyran resmi saparynyň çägine gol çekilen Türkmenistan bilen Orsiýanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlyk şertnamasy boýunça federal kanunyň taslamasyny 7-nji aprel güni Döwlet Dumasynyň garamagyna hödürledi. Agdalyan şertnama 10 ýyl möhlet bilen baglaşylyp, onuň mazmunyny özleri gyzyklanma döredýän meselelerde taraplaryň pozisiýalary boýunça ulalaşyga barmak üçin ýygyderli ýokary derejede duşuklary geçirmek gözeňinde tutulýar. Kronika Türkmenistan neşriniň Agdalyan resminama salgylanyp 8-nji aprelde beren maglumatyny dokumentdäki käbir maddalary şol sany 3-nji döwletler bilen beýleki tarapyň öýdügi tyýarlylygyna, howpsuzlygyna we territorial eldegirmesizligine ziýan ýetirýän şertnamalary baglaşmakdan ýüze gürmek, köpçülikleýin habar beriş serişdeleri ulgamyny öýdary hyzmatdaşlyk we bu pudokly kadrlary taýýarlamak, olaryň hünärlerini ýokarlandyrmak, terrorçylyga garşy hyzmatdaşlyk we maglumat howpsuzlygyny üpçün etmek ýaly maddalary ümit çekilýär. Gurrun edilýän resminamanyň 12-nji maddasyna taraplar özüniň beýleki tarapyň çäginde ýaşaýan raýatlarynyň hukuklaryny goraýar we olara öz aralaryna baglaşylan halkara şertnamalaryň esasyna şeýle-de umum kabul edilen halkara hukuk normalarynyň çägine degişli kömekleri berýär. Strategik hyzmatdaşlyk şertnamasynyň maddalaryna laýyklykda taraplar öz ýurtlarynyň çäklerine ýaşaýan degişli etniki toparlaryň etniki dil, medeni we dini öz boluşluklarynyň goragyny üpçün edýär. Agdalyan öz boluşluklaryň goralyp saklanmagy, östürilmegi şeýle-de adamlaryň medeni, sosial we ykdysady durmuşa şol sana taraplaryň kanunçylygy esasyna döwlet işlerine gatnaşmaklaryna şertler döredýär diýip Kronika Türkmenistan neşri degişli resminama salgylanyp habar berýär. Ýatladyp geçdik, mundan ozalky ýyllarda Orsiýet bilen Türkmenistanyň ýokary derejeli resmileriniň arasynda geçirilýän käbir duşuşluklarda goşa raýatlar boýunça meseleler gozgalyp gelinýärdi. Goşa raýatlyk boýunça meseleler Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň dowamyny taraplaryň arasyndaky wawwaly çiginiň ödeni bolmagynda galyp, bu ýagdaýlar bilen bagly iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklaryň chronologiýasyny ser salnanyny, munyň şeýledigini görmek bolýar. Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda goşa raýatlygy degişli meseleleri kadalaşdyrmak boýunça ulalaşyk 1993-nji ýylyň 23-nji dekabryna baglaşylypdy. 10 ýyl çemesi wagtdan soň, ýagny 2003-nji ýylyň 10-njy aprelinde Moskwada Agdalyan ulalaşygyň ýatyrylmagy barada protokolu gol çekildi. Oňa Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Saparmurat Niýazow we Orsiýanyň prezidenti Vladimir Putin gol goýdular. Ýöne Türkmen mejlisiniň bu ulalaşygyň protokoluny sese goýup resmi suratda tasdiklandygyna garamazdan Rus Dumasy onu tasdiklamakdan boyun gaçyrypdy. Türkmenistanyň 2008-nji ýylda kabul eden täze konstitusiýasyna goşa raýatlyk inkar edilýär. Türkmen-Rus raýatlygy bilen bagly meseleler Aşgabatyň 2013-nji ýylyň iýulundan başlap goşa raýatlygy eýe bolan türkmenistanlylaryň diňe bir ýurduň pasportyny saklap biljekdigi baradaky girden düzgünden soň hassa çylşyrymlaşyp, şol wagt başga bir ýurduň pasportyny eýe bolanlara Türkmenistanyň grajdanlaryna berilýän daşary ýurt pasportlarynyň berilmejekdigi aýdylypdy. Türkmenistan 2013-nji ýyldan başlap Rus pasportyny eýe bolan Türkmenistanly raýatlarynyň öňünde pasportlarynyň birini saýlamagy talap edip başlandy bolsa, Orsiýet öz çäginde ýaşap Türkmen pasportyny eýe bolan raýatlaryna Rus pasportyny bermeklige, ýagny iki ýurduň arasyndaky goşa raýatlygy ikrar etmäge dowam etdi. Ýöne 2015-nji ýylyň 18-nji maýyndan başlap Türkmenistanyň raýatlary Russiýa Federasiýasynyň raýatlygyny almakçy bolsalar, öz ýurtlarynyň raýatlygynyň çykanlyklary barada dokument görkezmeli bolupdylar. Orsiýetiň daşary işler ministrligi Türkmen tarapynyň bu ädimini kanuny laýyk, sebäbi ol ulalaşygyň şertlerine laýyk gelýär diýip öz ýaýradan beýanatyny aýdypdy.